Kakaň uzugy. Kakalymy? Hawa, kakaly. Bak, gadaý bolsaň-a gowja zatsyň, owadanjysyň-aý. Hawa. Şu wagt nirede? Şäher içinde. Ha, barmy da diýe, bar bolsa köp, gowmy ýa? Aşgabatdamy ýa kakadamy? Aşgabatda, şäher içinde. Baý, tüwel liçka ýaz-da, ýeri onda bir tanşaly-da. Ertir bir şäher içine aýlaýyn. Liçka ýaz, o neme uzukjan. Bar, hökman Atabaý aga. Näçinji ýyl uzuk? 98. Aý, tüweleme. Samsyk ýazmaýyň-da, kim-aý şo samsyk ýazýanlar? Gulak asmagyn gyz haýwanlara uzukjan. Ýok, Arasynda bar da biri bilen tanyşsam, hökman şony tutup, şony bir zat etmeli diýen zat neýleý kelläňiz? Hök, hökman tutup bir sikmeli däl-ä, how, ala samsyklar bir tanşyp zat edip bolýar. E, hemme adamyň ýazýany şo bir zat. Atabaý aga özüň bir zat diýip goýber bulara. Uruk sen durmuşa çykanmy? Ýok, ýok. Oho. Selkaň barmy aýryldymy selka ýokmy? Baba. Aý goýsana on ýaly bagt maňa ýetdiresi ýoklaý. Uruk. Ha ha diňleýän. Dogryňy aýdaýda how näçe gezek durmuşa çykdyň aýrylyşdyňmy? Dogrymy aýdýaň Atabaý aga. Näme allaýyn sizi. Hiç hili durmuşa çykmadyňmy? Ýok hiç hili durmuşa çykmadym. Beh. Ýöne söýşeniň boldumy oýnaşyp zat edip? Söýşenim boldy. Oýnaşamok-da söýüşdim. Gaýta goý söýşen bolsaň boldy-da näme. Guýrujaňy, göwüsjagazyňy oýnadansyň-a. Näçe adam bilen söýüşdiň Oguljan? Hä? Näçe oglan bilen söýüşdiň? Iki. Ur. Iki oglanmy? Aha. Hawa. Hmm. Köpmi? Aý ýok edil köperde. Kimkä ho ol iki sany bagtly oglan? Bagtly oglanmy? Hawa, üçünjem, üçünji meň nesibäm eken, ol men yza galypdyryn ol durmuşdan. Atabaý aga. Haw. Eşitýäňmi meni? Eşidip otyryn. Kakajan Nohury tanaýaňyzmy? Kim? Kakajan Nohury. O meni tanasyn. Boldy, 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 boldy. Siz boldy, ýapyldy tema. Ol näme boldy, boldy? Bolman gitjek ýeri barmy? Dur, kakajan nohur aýagyňy ukalatjakmy? Ýok, ýok, sag boluň. Ýok, how, samsykmaý sen gelde görde. Zwizda Atabaý aga şu wagt. Alo. Näçe ýyl? 70 80. Altmyşynjy ýyl diýdi. Ha, Atabaý aga siz näçinji ýyl? Aňryňdaky gowja zatmy gyşdy kelle uwladyp uwladyp. Uý. Näme? Alo. Atabaý aga beý diýýäň-ä. Men sizi ýamanam uwažat edýän. Ýok aňryňdaky gowja zatmy? Ýa aňrymdaky jaň äri ba. Beýlemi? Nirede äri bu wagt? Ärimi? Öýde. Ýatyrmy? Hawa. Samsyk kommentariýa ýazýanlar. Normalinje bolalyň. Atabaý aga özüň bir zat diýip goýber-ä. Ugruk sen liçka ýaz arkaýyn habarlaşýas. Bolýa Atabaý aga sag boluň. Tagam Bolýa liçka ýazgyn hökman. Bolýa Atabaý aga. Saglyk inek süýt beren wagty. Men näme saglyk diýip inekmi men saňa. Arkadaşlar hoş geldiňiz. Ama güzel güzel kızmışsın. Annene sor bakayım damat lazım mı? Anne, damat lazım mı? Benim gibi ama benim gibi. Beni de göster. Ay desen gözü var. Gün desen ağzı var, kellesinde hem çocuğu yok. Ey bara saçy, bu etme onday. Ha? Etme ya onday. Ha? Lazım mı? Gerek mi nene? Şunakaya beredon kızınız var mı? Muňa karaň, muňa kara. Muňa karaň, muňa kara. Kime kara oňa kara diýýär. Kime karasyn oňa karasyn. Maňa karasyn. Men Ow. enem karasyn. Senden ýaş görünendi. Annejim, e, bi senden ýaş görünet diýip haýyrdyr-eý. Küsdüm saňa. Indi gaýdyp oýnamman seň bilen. Oýnama. Ýok, gerçekten lazym değilmişmi? Hiç. Dört gektar ýerim bar. Garaň, annejim eşdossyzmy? Dört gektar ýerim bar, ikite inegim bar. Üçde towugym bar. Howwa. Fermaya işgär gerekmi ýa? Salam iyi ýaýynlar diýe. Iyi ýaýynlar teşekkür ederim. Ýok gerçekten. Hä? Okketek tarap neçe gektar? 12 mi? 12 12 gektar ýerimiz bar. Iki ýetar sowukketegimiz bar. Müňte towuk bar içinde-de. A, tamam. Bar. 2000 te horaz bar. A şoňa zat gerek gämi? Bakyjy lazym değilmi ona? Te mal bar, 6 te koý bar. Bu tarapyna ötesen öý bar, 10 gektar. Bir arakdan köçeye çyksaň, ýenem 12 gektar öýümiz bar. Seniň 4 gektar zadyň nime edin? Ebi men men bar börde içinde menem bara. İçinde Seni, ýa seni köp işletmejek bolup hemme zatda az azdan aldım. Seni işletmejek bolup seni düşündüm. Köpräk alyp işçi tutmaly ekeniň bizlerde. Aý ýok köp alsaň soň iç işçi tapylmasa özüň işlemeli. Arkadaşlar hoş geldiniz. Daway görüşemiz. E, mazzy mazzy deme. Ine şu gülüňe men suw guýup dikeldem özüm. Isterseň. Tamam. Mhm. Jdanowda ferma ýok dediýedi. Jdanowda ferma ýokmuş ha. Jdanowdan emesmi? Ýok, men Jdanowdan. Oý, daway. E, haý daway. Fermer, görüşemiz. Görüşemiz, daway. Güle güle. Aleyküm selam Tatarin. Ya arkadaşlar sadece dalga geçiyoruz bununla. Şey yapmayın ben her zaman böyleyim bununla. Tanıyorum yani. Bakınlar.